Sonra da barada arkada futbol topunyň oýunçylarynyň ýoly başdy Ana Durdiýew öz ýürek buýsanjyny şeýle beýan etdi. Assalamu alaykum. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyz, hormatly adamlar, gadyrly sport jankoýerlerimiz. Arkada futbol toporumuz bilen AFK-nyň 2024-2025-nji ýyl mewsumynyň çagyrş ligasynyň çempionu boldy. Halkara paragatçylyk we ynanşmak ýylyna halkara sport ýarşynda çempion bolmak, paragatçylygyň nyşany bolan kubogy eýelemek meýesser etdi. Bu abraýly ýokary derejeli ýeňşiň sakatynda gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň öwtünleri, şahsy görelleri, uly hylatlary bardyr. Türkmen sportunyň hak gowanlary, milli liderimiz hemde hormatly prezidentimiz geçirilýän iri ýarşlarda ýeňis kazanmagymyz üçin ak mermerli arkada şäherinde ähli mümkinçilikler döredip berdi. Munyň netijesine döredilenini köp wagt geçmedik. Uly buýsanç bilen arkada gadyny göterýän toparmyzyň her bir türkmeni gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň bildiren belent önamyny ödäp, ýaşyl meýdançada öz satdyklaryny görkezip, halkara derejesindäki ýarşda ýeňis kazanyp, baýdagymyzy dünýä ýüzünde belentde parlatdylar. Munyň üçin gahrman arkadagymyz, arkadagly gahrman serdarymyz size tüýs ýürekden alkyşlarymyzy aýtmaga ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýäris. Ähli kazanylýan üstünliklerimizem, ýeňişlerimizem biziň bilenler gahrman arkadagymyz, arkadagly gahrman serdarymyz. Arkada şäheriniň häkimi Gülşat Sakyna futbol toporumuz AFK-nyň 2024-2025-nji ýyl mewsumynyň çagyrş ligasynyň çempionu bolmagy bilen kubok we pul baýraklaryny munasip boldy. Şu taryhy günde toporumyzyň agzy bir turganlardyr tälimçileri, hunärmenleri bolup, halkara ýarşynda kazanylan pul baýragyny gahrman arkadagymyzyň adyny buýsanç bilen göterýän Gurban Gulberdimuhammedow adyndaky howanlarlyga mätäs çagalara himayet bermek boýunça haýyr sakawat gazanasynyň hasabyna geçirmek üçin gahrman arkadagymyzy ýüz tutup bermeňizi sizden haýyş edýäris. Gahrman arkadagymyzyň bagtyar geljeğimiz bolan nesilleriň saglygy baradaky asylly görüm görellesi her birimize nusgalykdyr. Goý gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, dünýä ähmiýetli işleri elmydama rowat bolsun. Ýaşyl tuğumuz alatmanly belentde parlasyn. Bir ýerde guralan dawara täsiri portatlary we ýatly gazy wakalara baý boldy. Dawaranyň dowamyna çykyş edenler arkada futbol topunyň ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyzyň milli sport ulgamyna başlaýan giň meşgul özgertmeleriniň hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly başlanmagyny üstünlikli durmuşa ýeşilmeginiň aýdyň netijesi diýeni bellediler.